Salam mehmandy olanlar, giýçäse edidillerler, gadadan tomoşaçylar. Bilşiňiz ýaly 12-nji martda hepden 6-njy güni bütün dünýäde umuman dynjalş günler, bazar günleri geçirilýän bolsa, prezidentlik saýlawy ýa-da hökümet saýlawy, Türkmenistanyňky saýlawyň haýyz tarapyndan el alsaň al, yalanlygy, bolgusuz absurd oýundan ibaratlygy şu taýdanan belli. Şoň üçin 12-nji martda Türkmenistanyna yalan prezidentlik saýlawy geçirilýär. 2006-njy ýylda bir kanun ýagdaýda owalky harammaşy Saparmurat Niýazowy öldürüp, soň hökümeti dilluşyk bilen ele geçiren Haramdag Berdimuhammedow nähili häkimete bir kanun gelen bolsa, häzir öz bir kanun oturan wezipesinden bir kanun ýagdaýda çekildi we ornuny, tagtyny ogly Serdara tawşyrmak üçin häzir gysgaly ýagdaýda bir oýun oýnaýar. Indi häzir bilşiňiz ýaly dünýä täze bir ýagdaýa bürenli, täze ýagdaýa geçdi. Bütün öňden gelýän düzgünler, kada kanunlar, hemme zatlar güýjüni ýitirdi. Putiniň Ukraina çözmegi bilen, Ukrainany basyp almagy synaşmagy bilen bütün halkara alalaşyklar, hemme zatlar bozuldy. Halkara guramalar öz güýjüni, hemme zatyň täsirini ýitirdi. Logika da täsirini ýitirdi. Inne dünýä täzelenýär. Näme üçin? Şu adeçenni dünýäde edenetlik höküm sürýärdi. Ne hak kanun dökülýärdi, ne hak göz ýaşy dökülýärdi. Şoň üçin bir ýerden bir ilahy duýduruş, bir ilahy hereket boldy we dünýä öz-özüni arassalamaga başlady. Şoň üçin bütün kanunlar, bütün halkara alalaşyklar hemmesi gözden geçirilmeli we täzelenmeli. Şoň üçin dünýäde häzir hemme düzgünler, kadalar täzelenýär. Şoň üçin ýurtlaram öz häkimetlerini täzeleýär. Şu adalatsızlygy, diktatorlary, haramçylyklary, kezzaplyklary, ugurlyklary, şolaň dünýädäki döreden global ugurluk, kezzaplyk mafiýasyny aýyrmak üçin tebigi güýçler, ilahy güýçler häzir sahna çykdy we dünýä özüni arasala urady. Şu dünýäň özüni arasalayan pursadyna, täze dünýäň döreýän pursadyna Türkmenistanlara da bir pursat döredi. Ýagny 3-nji diktatorlygy yglan edýän haram tokuma garşy aýytlaýjy göreşe geçmek. Giýje günniz internetde wagt sarp edýän, internetde köp wagt geçirýän watandaşlar, internet aktivistleri, virtual aktivistler hemmemiz birlikde 3-nji diktatorlyga garşy şu günden başlap garşylyklaryň hüjüme, garşylyklaryň näýlelige protesta başlaly. Biz başlaýar 12-nji martda Türkmenistanyna yalanjykdan gurnalýan prezidentlik saýlawyny Türkmenistanyňky owalky, häzirki we mundan soňky diktatorlyk rejimlerini protest etmek. Diktatorlyklary inni duruzmak, diňe duruzmak däl, kökü bilen, düýbi bilen ýok etmek üçin, bütün dünýäni öz tarapymyza çekmek üçin dünýä Türkmenistanyňky diktatorlyk zulmyny, jenaýatlaryny düşündirmek üçin herekete geçýär. Şu gün ähli umumy protest başlaýar. 3-nji diktatorlyga, Serdaryň tagta çykarylşyna garşy. Eger siz häzirki günden hoşal bolup bilersiňiz, siz ogurluk bilen, kezzaplyk bilen, korrupsiýa bilen bu gün görýän bolup bilersiňiz, ýöne ýadyňyzdan çykarmaň. Siziň çağalaňyz bar. Siziň çağalaňyzyň çağalary, agtyklaryňyz, çoğuluklaryňyz, ýugluklaryňyz bar. Siz şu gün görýän bolsaňyzam, erteki gün bir gün görmän biler siziň çağalaňyz, agtyklaryňyz. Şoň üçin özüňizi gaýgatmaýan bolsaňyzam, Türkmeniň geljekki nesillerini gaýgadyň we şolaň
aladat üçin biýliňizi guşaň we takna çykyň. Türkmenistandaky 3-nji diktatorlygy protest ediň. Biziň protestlerimize, biziň garşylyklaryň hüjümimize Türkmeniň halk frontuna goşulyň, gollaň. Gelin bilelikde, agdy birlikde bileleşip bütün dünýäni öz protestimize goşup şu haramzadalary, diktatorlygy düýbünden ýok edeliň. Dünýä täze döwre, täzeçilige gadam basýaka. Biz täze diktatorlyk bilen galmalyň gara günni. Gelin bizim ykbalymyzy, bagtymyzy, ýolumyzy, hökümetimizi hemme adamyz täzeleýin. Geljeğimiz täzeleýin. Täze dünýäde, täze geljek üçin, täze durmuş üçin ýok bolsun diktatorlyk.